Bir gün İsa şägirdleri bilen bir gaýyga münüp olara "Gelin, kölüň beýleki tarapyna geçeliň" diýdi. Şeýdip olar ýola düşdiler. Olar gaýykda ýüzüp barýarkalar İsa uka gitdi. Kölle birden güýçli tupan turdy. Gaýyk suwdan dolup başlady. Olar howply ýagdaýa düşdiler. Şägirdler baryp İsany oýaryp, "Halipa, halipa, biz helak bolup barýarys" diýdiler. İsa turup ýele hem möwç alýan tolkunlara käýedi. Tupan yatıp, dolu imisalalyk aralaşdy. İsa şägirdlerine, "Sizin imanyňyz hany?" diýip sorady. Olar bolsa gorkuşyp hem geň galyp biri-birlerinden, "Bu adam kimke? Ol ýele hem suwa buyruk berýär. Olar da oňa gulak asýar" diýişdiler. Olar Jeliläniň garşysynda ýerleşýän Geresalylaryň ýurduna geldiler. İsa kenarda gaýykdan düşenne oňa arwakjyn eýelen bir adam gabat geldi. Ol adam köpden bäri hiç hili egineşik giýmeýärdi. Öýünde ýaşaman, mazarlaryň arasynda ýaşaýardy. Ol İsany görenne gyýgyryp goýberdi. Onuň öňüne ýere ýüzini ýykylyp batly ses bilen, "Ey İsa, beýik Hudaýyň ogly, meniň bilen näme işiň bar? Ýalbarýan, meni gynama" diýdi. Çünki İsa arwakjyna ol adamdan çykmagy buýrupdy. Arwakjyn ony ýygy-ýygydan tutýardy. Munuň üçin ol adamy zynjyrlap, gannallap saklardylar. Emma ol zynjyrlaryny gyryp taşlardy. Arwakjyn onu çöllere äkiderdi. İsa ondan, "Adyň näme?" diýip sorady. Ol hem, "Adym Goşun" diýip jogap berdi. Sebäbi oňa san sajaksız arwakjyn giýiripdi. Arwakjynlar özlerine dogdaha gitmegi buyurmasyn diýip İsa ýalbardylar. Şol ýerdäki dagyň etegine ullakan bir doňuz sürüsi otlap ýördi. Arwakjynlar doňuzlaryň içine giýirmäge ruhsat etmegini sorap İsa ýalbardylar. Ol hem ruhsat etdi. Olar ýanky adamdan çykyp doňuzlara giýirdiler. Şondan soň sürü uçutdan aşağı atlanıp kölle paýardaşyp gark boldy. Bolan dady görenlerine çopanlar gaçyp şäherdir owalara muny habar berdiler. Halk bolan wakany görmek üçin geldi. Olar İsanyň ýanyna gelenlerine içinden arwakjyn çykan adamyň giyinip İsanyň ayak ucuna oturanlygyny, akylynyň hem ýerindedigini görüp gorkdular. Bu wakany görenler bolsa, olara arwakjyn eýelen adamyň nähili sagalanlygy barada gurrun berdiler. Onsoň ähli Geresalylar we şol sebetiň ilaty İsa'dan öz ýanlaryndan gitmegini haýyş etdiler. Sebäbi olary uly gorky gaplap alypdy. İsa hem gaýyga münüp izine gaýtdy. Arwakjyndan halas bolan adam İsa gitmezden öň ondan özü bilen gitmäge ruhsat sorap ýalbardy. İsa bolsa, "Bar, öýüňe gaýt. Hudaýyň saňa nämeler edenligini gurrun ber" diýip onu uğratdy. Ol hem gidip İsanyň özüne edenlerini tutuş şähere jar etdi.